Türkmenistanyň deňiz ýaka şäherçesi bolan Bektaşdan gelen video maglumatda Türkmenistanyň tebigaty goraýşdan nä derejede uzakdygyny görkezýär. Türkmenistan'ın uluslararası problemasını. Özüne hökümet diýip atlandyrýan terrorist topory ýurtda döwlet guruluşynyň bardygyny yalandan görkezmäne synansa da, bütün Türkmenistandaky amala aşyrylýan işleriň hakykat ýüzünde yalandan ibaratlygy göze mälim bolup durýar. İslendik bir döwletde daşky gurşawy we tebigaty goramak esasy meseleleriň biri bolup durýar. Emma welin döwlet guruluşy bolmadyk Türkmenistanda şular ýaly zir-zibil hapaçylygy görünüňde. Ýurtda hakykat ýüzünde tebigaty we daşky gurşawy goraýan bir hökümet edarasy barmy diýilen soraglar ýüze çykýar. Bu zir-zibil Balkan welaýatynyň Bektaş şäherçesiniň ýakynda saklanýandygy we 30 ýyldan gowrak wagt bäri hiç kim tarapyndan iýdek edilmeýänligi, hatta tebigatyň goralmaýanlygy aýan bolup durýar. Yurt başına terörist topor tarapından bir kanun ýagdaýda getirilen Kiçiberdi Muhammedow we onuň terörist hökümeti şular ýaly esasy kemçilikleri çözmeň ýerine başga gerek bolmadyk meseleleri halkyň we döwletiň garşysyna bilkaslayyn iş alyp barýandyklary we häzirki güne çenli dowam edip gelýändiklerine subutnama bolup durýar.